Yine muzeyin esasy gymmatlyklarynyň biri iň gadymy haly bütün dünýäde hasaplanýan Ermitaj muzeýiniň esasy gymmatlygy türkmen halysy. Benim bu haly barada gyzykly maglumatlar bilmek üçin ählimiz ekranyň başyna jemlenselik bize gurrun berýär. Türkmen haly juda kämil we gaýtalanmaja gymmatlyk bolan üçin alimlaryň, sunuwaty öwrenjileriň üns merkezinde durýar. Hormatly prezidentimiziň Jan Rowaýat adly kitabynda bu täsin sunuwat eserine şeýle baha berilýär. Asırların dowamyny türkmen halysyna sırlardan dokulan gözellik diýip at beripdirler. Tarihin juda köp sırlaryny saklayan gadymy türkmen halylarynyň biri hem Pazaryk halysydyr. Bu haly bizim günlerimizde hem bu dünýä mirasynyň genji halynyň biridir. Alimler 1949-njy ýylda Altay ülkesiniň Pazaryk diýen ýerinden bu halyny tapýarlar. Tapılan yeri bilen bağlı halinin adi Pazaryk diýip atlanýar. Yüň ýüplükden syk edip dokulan bu hala suwunlaryň, ganatly ýolbartlaryň, atlaryň şekilleri usatlyk bilen çetilipdir. Howuk howa şertlerine, ýagny buzyň içinde de hala asyl durkunda ol saklapdyr. Şekilleriniň asyl durukda saklanmagy alimlaryň haly baradaky jedellerini çörtkezek edip çözüp beripdir. Merkezi Aziya halklarynyň şeýle hem Türkmenistanyň medeniýetini we sunuwatyny ençeme ýyllap içgin öwrenen alim Pugaçenkowa bu täsin halynyň türki dilliler maskalatyna degişli Oğuz türkmenleriň medeniýetine daxillydygy barada ilmi tutnama öňe süripdir. Alimlaryň pikirine görä, halyda duş gelýän 24 tagma göýelleri göz höýüne Oğuzlaryň taýpalaryny we durmuş ýörelgelerini aňlaýan çeper sunuwatynyň beýany bolup çykyş edipdir. Ilmi tutnamasyny alim Pugaçenkowa Pazaryk halysynyň dokulyşynyň häzirki türkmen halysyna gaýtylanýanlygy barada pikir aýdyp, ilmi çaklamalaryň soňuna nokat goýupdyr. Sunuwaty öwrenji alimlaryň pikirine görä, bu halyda atlar, 24 san tagmalar, öz bolşly göýler Oğuz durmuşynyň çeper beýany bolup durýar diýip hasaplanýar. Alimler bu halynyň biziň eýýamyzdan öňki 5-nji asyra degişligini belläp geçmek bilen gaýtalanmajak sunwat eserdigini nykýarlar. Türkmenistanyň taryhy barada köp işleriň awtory, belli tarihçi, arheolog alim Tolstoy bu hala öz döwri barada gurrun berýän gymmatly sunwat sandygyna sirli erteka çalyndaş diýip baha beripdir. Hakykatdan hem bu ajaýyp türkmen halysy sirden dokulan gözellik bolup tarihin gadymy döwürlerine canly çaýatdyr we baý taryhymy jahan kestelere gurrun berýän sirli sunwat eserdir. Ermitaj muzeýinde saklanýan gadymy türkmen halysynyň diýwar ýüzündäki ýazgysyndan şeýle maglumat bar. Türkmenistanyň çägine gady wagtlar alınıp barlaryna Tümür jülgesindäki gonamçylykda haly dokulýan bürünçden ýasalan kefer sünni tapyldy. Bu tapyndylar biziň eýýamyzdan öňki 14-nji asyra degişlidilen. Bu halynyň watany Türkmenistan diýmeni uly ýardam berýär. 1 kvadrat metre düşen çitim 3600. Çitim aýratynlygy göller bilen tapawutlanýar. Halyda 1.250.000 çitim iň azyndan bolmaly çaklanýar. Halynyň ýüzüniň galynlygy 2 mm. Çeperçilik bezegi onu dokan halçylaryň usatlygyny görkezýär. Türkmen halçy denanmaz şu döwürde de usatlygyny başarlygyny sindirip Pazaryk türkmen halçyny dokap bildiler. Bu bolsa halçylyk sunuwatynyň nesille geçip gelýänligi barada dol şaýatlyk edýär.